Belarus'ta Ortiyetin geceki Möjükler adlı motor klubuna agza baykerler Litva goý berilmän soň Brest'e dolandylar. Bu klubun agzalarının yeni bir toporuna Polşa barmaga ruhsat berilmedi. Ortiyetin prezidenti Vladimir Putin bilen gatnaşykdaky bu klub 70 ýyl mundan ozal 2-nji jahan uruşunda Sowet goşunynyň gazanan ýeňişini belleme üçin Berline barmagy planlaşdyrýardy. Polşanyň premier ministri Ewa Kopacz Ortiyetli baykerleriň planlaryny provokasiýa diýip adlandyrdy. Bosniya-Gersegovinada Zvornik şäherinde yaragly adam polisiýa bölümine eden hüjüminde bir ofiseri öldürüp, ýene ikisini yaralan soň howpsuzlyk güýçleri ýokary taýýarlyk derejesine getirildi. Polisiýa yaragly hüjümçi Nerdin Ibriçiň Allah akbar diýip polisiýa hüjüm edenligini we ok atyşykda öldürilenligini aýtdy. Zvornik Bosniýanyň serblerin köpçüligindäki böleginde yerleşýär. Duşanbede Täjikistanyň energiýa ministri Sowda we Tekniki hyzmatdaşlyk goýun çeki günlük gepleşikler üçin Täjikistana baran Türkmenistanyň Maliýe ministriniň ýolbaşçylygyndaky resmi toporuny kabul etdi. Taraplar soňky ýyllarda ýurdary Sowdanyň petelin derejesiniň ýokarlandyryljagyna umyt bagladylar. Resmiler Sowdanyň gowşamagynyň sebäbiniň belli bir derejede Türkmenistanyň wiza rejimi şeýledeki ýurduň arasynda göne uçuşlaryň ýokdugy bilen bagladygyny aýdýarlar. Kazakstanyň iň uly şäheri Almatyda sewdegerler 26 aprelde bolan ýangyn zerarly belli bir bölegi sandan çykan sewda merkezine tarap barýan ýoly böwetlediler. Protestçilerin we polisiýanyň arasynda ýakalaşyk döredi. Sewdegerler prezident Nursultan Nazarbayewiň hökümetinden ýangyndan ziýan çekenlere kömek berilmegini talap edýärler. Olar hökümetden hiç hili kömegiň teklip edilmänligini aýtdylar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.